75-nji jelese sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, Allah tebarek ve taala bir zendigi beripdir. Zendigide bitin asman, ýer, ýurt, dag, dümen, göze görülýän nygmatlar, göze görünmeýän nygmatlary maňa-saňa sermaýa edip beripdir. Aslyndaky imtihandan üçin iberipdir. Imtihan üçin gelipdiris. Ellezî halakal mewte vel haýate liýebluwekum eýýukum ahsenu amele. Ölümi ýaradan şol, direlmeklik hem ýaradan Allah Taala. Näme üçin liýebluwekum? Allah biz size synag etjek diýýär. Ha, nämede synag etjek? Ve lenebluwennekum bima atakum. Beren zadyna synag etjek. Her kime Hudaý bir nemeti beripdir. Saglyk beripdir, meliçilik beripdir, zehin beripdir, dilewarlyk beripdir, elm beripdir, mal beripdir. Şularda bir synag edilip dur. Şonuň üçin gelipdir musulman doganlar. O bir tarapdan-da bitin ýaşaýşymyz 50 ýyl, 60 ýyl, 70 ýyl, 80 ýyl bu-da berlen mohlat şu imtihandan çürim. Ýedi gat asman, ýedi gat ýer, tamam nemetleri ki biz peýdalanyp gezipýäs. Bu-da biziň sermaýamyz. Osam tijaretde gezipýäs musulman doganlarym. Ed-dunýa mezraatul ahire. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem mübarek sözi. Bu dünýe o dünýäň ekiş ýeri. Her kim doldurýar öz kisesini doldurýar. Her kim etýär özünden çürim etýär. Ýagşylyk etýäň özünden çürim, ýamanlyk etýäň özünden çürim. Gürrüň berýäň özünden çürim, gulak asýaň özünden çürim. Amal etýäň özünden çürim. Hawa, gybat etýäň özünden çürim, töhmet urýaň özünden çürim, öwýärsiň özünden çürim. Musulman dogan her näme etsek biz özümizden çürim edip durus. Onsoň şu taýdan şi sermaýany sermaýa bilmeli we şi mohlaty mohlat bilmeli. Allah tebarek we taalanyň rezaýatyndan çürim şu zaty ki bizi ýokdan bar edipdir. Şoňa inşallah aladada bolaýly. Şoň bereketine 100% inşallah de. Şoň Hudaý islegli, Hudaý taala berjek diýipdir. 100% her kim diýanata görä bolsa, Allah taala şoň dünýesini abat etjek, ahyratyny abat etjek. Eger Kuranda bir däne jümle bar, "Ve la havfun aleyhim ve la hum yahzanun" diýýär Hudaý Taala. Bir has bendeler bar diýýär Hudaý Taala, "La havfun aleyhim." Gorky ýok şolara diýýär. Ve la hum yahzanun. Gamgyn da bolmaýarlar, narahat da bolmaýarlar, gam bolmaýarlar. Howf diýenleri geljekki ýagdaýlar bolýar. Geljekde näme bolarka? Huzn diýenleri geçenki zatlaryň hakynda. Allah teberek we taalaň bir has bendeleri bar, şo bendeleri Allah teberek we taala la howfun aleýhim, gorky-da ýok ýüreklerinde, ýaşaýyşlarynda huzn-da ýok diýipdir musulman doganlar. Gaýgysy boljak. Ha, imanly geçermikä, geçmezmika diýip. Emma ol howfyka howf bolsun, ki şo derekde bar hem onuň ýaşaýşy külden mukadder bolsun. Başa gaýlap näme etjegini bilmän ýörsün. Ýok, Allah Taala şony, şo nemeti Hudaý Taala bize şi diniň bereketinde goýupdyr. Dini ämallaň bereketinde goýupdyr. Onuň üçin inşallah Taala ulakan aladamyz şuňa bolmaly ki biz yslama görä ýaşaýly, Kurana görä ýaşaýly, dine görä ýaşaýly. Ki biziň hem dünýe hem ahyret hoşlugymyz musulman doganlarym şonda. Baraýly sorag jogap bölümine. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Munuň sesim barýarmy? Sesim barýarmy? Sesiň gelmän. Haýanda bir akşam bolupdyr. Bu wagt men başga bir ýerde myhmançylykda gelipdim. Salam aleyküm. Soraýandyr. Başdan hakda geçeýli. Tadan. Salam aleýkum. Waleýkim salam we rahmetullah. Näde gowy malym? Alhamdulillah. Janyň sagmy? Özüň gowy malym näde? Alhamdulillah. Jan Maşatjan saglykmy? Geçen seri sualym edam edip gitdim ki ahyr wagty geçdim da. Hawa. Belki sualym känede bir iki tane sualym bar ahmede. Ahmede şu gurbanlyk möwritden şu e, gurbanlyk çaljak bolanda kömür, duz, bugdaý zat guýýarlar. Şunuň felsefesi näme ahmede? Bularda hiç bir felsefe ýok. Haýsy bir adam şolaň hakynda bir hekatdan, dessandan, geçenkiliň dessanlaryndan, israiliýatdan bir gören kitabyndan hikmeti-de aýtsa, bir felsefe-de aýtsa, olaň aýtýan gürrüňleri Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň beren tälimatynda, Kuranda, sünnetde, mezhepde ýok zat. Osam wagty şerigatda ýok bolup duran zady sen şo tada goýmaklygyň, o bir adamyň goýýan zady däl, ýüz adam däl, müňlerçe adam bir bölek kömür, bir bölek bugdaý, bir bölek duz, bir bölek bilmeýän şoňa meňzeş bar hem ýene bir zat, şu durşunyň özi israf bolýar. Israfda Hudaý Tagala Kuranda Innehu la yuhibbul musrifin, Alla israf etýänleri gawarmaýar diýipdir. Şol amal ulakan günäkärçilik, şondan gaty toba etmeklik gerek. Awal näme eden bolsak toba edeýli, indi-de ebet şo zatlary etmelilerden inşallah. Hawa. Ahunede geçen seri men soalymy sorap bilmedim, ýani dogry aýdyp bilmedim. Ee, şu üle alýan adamyň geçen seri aýtdyň, ýani men dogry düşünip bilmedim, ýa dogry soalymy aýdyp bilmedim. Üç üle alsak bir neferden. Hawa. Şo tarapyň dö e, mal saklap berýär-de gurbanlyga çenli we öldürip berýär. Karar tikiläp bermeli. Getirýär, köketýär, şu mal siziňki diýýär, ýedi neferiň nefere falança million falan. E, onam şu mal bir gün öňçäk hala bir gün öňçäk ogurlansa, ýitse, haram ölse, şu malyň kesip bermeliň wezipesi näme şuň bärkilere? Hawa-da, Men size ýazdym. 199 jogabyň şi, eger ehýanan jogabym ýalňyş çyksa, çalamysa elam ederin. Ussatlardan eşden gürrüňim şu wede, mal, men hamany üläm bar. Alty neferde gapdaldan getiripdim, özüm-de şoň içinde. Ýa ýok. Men ma taşam bar, mal satyp saklaýan, üle satýan. Gelipdirler, ýedi nefer bar, ähli boýun alypdyrlar, şi biziňki, puluny beripdir, zaý etdirler. Onda, Ahun aga, şuny özüň saklasaň, bolýa men saklaýan. Ozam şu saklamaklygymda, eger şu mala bir zerer gelse, şu mal indi meňemde amanat bolup dur. Özüm şoň içinde bolaýyn ýa bolmaýyn. Eger şu mala zerer gelmeklikde kemçilik mende bolsa, hamana näme edipdim? Baňky barahym taşaň agzyny açyk goýupdym. Şoňa men şu başy etmişim etmäpdirin, indemäpdirin. Hulasa men sebäp bolupdyryn şoň maňa boglup ölmekligine, men sebäp bolupdyryn maňa ogryň ogurlamaklygyna, meň kemkarim sebäp bolupdyr şo malyň başyna bela gelmekligine, men şoňa şo taýda zamyn bolmaly. Emma ýok, Hudaý tarapdan gelen bir jerreltmedir, şoňa meňzeş haýsy bir bela bolup gelse ýa hamana Hudaý tarapdan ýer titräp halam Allah gorysyn bam malyň depesine ýykylyp ýa duran diwar bir ýykylar diýen güman ýok, gürpüldäp aňyrdan maşyn burda urupda şu suratynda bir ýaňky bir hiç bir dehalaty bolmany mal telef bolsa onda her kim şol öýüne öz öýünde maly telef bolan ýaly ol garamat öz boýnuna bolýar. Boldy ahun näde? Allah jezaýy haýyr bersin hemmäňize. Boldy Maksatjan, jazakallah. Bolýar. Allah ýarar. Almaýyn. Assalamu alaykum we rahmetullah. Wa alaykum salam. Han oglan gowmy sen? Sesim barýar. Salam Wa aleyküm. alaykum salam. Sag matyňmy? Hafız sahab ýagşy mal bakalym. Gowy dämi? Armanly abat. Allah kuwwat bersin. Selamat. Jamsyman oglan. Ha, Hafız sahab bir iki däne bir soalym bar, şony sorap göreýin diýdim. Hawa. Şu ýer ekilýär diýende. Hawa. Çigit, çigit garpyz. Hawa. Suwly ýer dä, suwsuz ýer bolýar. Ondan üşüri näçe bolýar, ony bir aýt diýip. Hawa. Ondan soňra şoň şoň çigidini diýende, hamara şu mat kilo 100 müň tümende. Şo 100 müň tümenden men şoň üşürini berjek. Galan özüme ýeten çigit soňra satmany goýjak men bahalany satjak. Şo näjele bolýar? Şo dogrymy dogry dälmi? Ode awala awal soragyň awalky soragyň owalky bölegi. Ýerden sen näme arpa bolsun, bugdaý bolsun, gawun bolsun, garpyz bolsun, şoňa meňzeş barahym balaryň baly bolsun. Balaryň baly hemişe ondan bir elbetde. Suwly bolsa ýigrimden bir, suwsuz bolsa ondan bir. Osaň. Eger suwly diýen ýerimiz hamana 5 suwarylýan bolsa, 5 suwarylýan bolsa, bu diňe 2 suwarypdyr. Suw ýetmäpdir. Köpüsi suwsuz galypdyr. Ýene suwsuzyň hesabyna urulýar. Eger 5 suwarylýan bolsa, 3 suwarylypdyr. 2 suw ýetmän galypdyr. Pes onda bir suwlyň hesabyna urýar. Pes onda lopba kelam şi ki eger suwly ýer bolsa, näçe çyksa 20-den bir, eger suwsuz da bolsa näçe boldy? 10-dan bir boldy. Bu bir gürrüň. Osam, bir sen aýdýan gürrüň indi göze, sen şol maliki sen hamany ferezen diýeý sen bir ton alypdyrsyň ýa 10 ton çigit alypdyrsyň, ýa 10 ton arpa alypdyrsyň, ýa 10 ton bugdaý alypdyrsyň, ýa 10 ton pamyk alypdyrsyň, parh etmeýär. Sen gelipdirsiň şu malyňy ammarda goýupdyrsyň. Näme etdirdiň? Ammara basypdyrdyň, inelekem bahalanyna satjak. Ýa, sen miwe zadyňma, gawadyp barahyn serhanda goýupdyrdyň, inelekem bahalanyna satjak. Ýa-da şu wagt ştada satmanda, muny bana hijde çarh bilen al Kürdüstana bir bahaýda iberipdirsiň. Der her surat şol satylan günüň gyýmatyna görä şondan üşür bermeli. O näme diýip o-da, o näme diýip degişi. Eger sen şol Marahym şo suratynda Tehrany ýüklemedik bolsaň, o jire peýda bermeýärdi. Serthany saklamadyk bolsaň, o jire peýda bermeýärdi. Käbir jawan oglan aýtýanlary bar-da, biz diýýär, ýaňky diýýär, harç etýäs diýýär-de. Suwuna harç etýäs, kütüne harç etýäs, şoňa mesela sempagyna harç etýäs, ýene bir zada harç etýäs. O şu harçlar çykyp, ozam şony üşürerem. Ýok, aga, ýerden näme çyksa, şondan bermeli. Bu harçda näme? Eger şarşda bolmasa sen ferezen on ton alan bolsaň, eger etmeli harjy etmedik bolsaň sen näçe ton alýardyň? Bir ton alýardyň. Bes eden harjyňa görä sen mähsulyň-da artypdyr. Sen wagtyky il arasynda sen öz zekatyňy sataňda barahym, bagşyş malyňy sataňda, eger barahym 50 million bolýan bolsa, sen hijä çarhy kireý gün akynyňda barahym kidol kireý beripdirsiň, zähmet çekipdirsiň, edawa karger tutupdyrsyň, ýükletdirsiň, barypdyr barahym ol Tehrana iberipdirsiň, o tak bolan näçe bolupdyr hamana 150 million bolupdyr-da. Onsoň sen men harç etdim, hä, dogry harç etdiň, emma harç etşiň görä-de näme boldy? Sen o taýda çykdajyň, ýagny girdejiň käneldi. Onuň şu suratynda bar ahym, sen her wagt, her zamanda şu malyňy çigit suratynda bolsun, her bir suratynda bolsun, sen şuny näme etmeli bolýarsyň? Şol öz satan günüň gyýmatyndan bermeli bolýarsyň. Elbetde bir zat bar ýa-da. Hafyz sahip, özi. Men saňa bir aýdaýyn, maňa Hafyz sahip. Külli mal, hamana şu arpa, bugdaý-da şeýle dälmi? Şu durşuna satdym etdim, satdy, satyp boldy. Satandan soran sonra arpa bugdaý alsa bir zat etse, oň hesaby juda. Sen aýda. Ha, men aýtjak bolýan men şu matamar çigdiň kilo 150 müň tümen. Bilýäňmi? Çigdiň kilo 150 müň tümen, çigdin ýygladym, tamam boldy. Indi men 150 müň tümenden şoň üşürini berip sowjak, galan çigdim men goýjak ammarymda. Şo bolýan bolmaýar, men mejburym şo. Men şony aýdýan da, sen şu çigdiňden Gyýmat şo şu mat. Gyýmat ýörüp duran gyýmat. Gyýmat şu wagt bar şu 150 müň tümen. Sen o zaman Hawa, gyýmat 150 müň tümen ýörüp. Alyp galjakda, şeýle dälmi? Hawa, men hamar şu üşürin şo gyýmatdan berjek. Men galan çigdim men satjak men goýjak ammarymda. Sen gardaş şöyle ştahy men owadan bilmän nun. Şunu ýatdaş etdim bolýamy inşallah taala. O zaman muny ertir bolar, birigün bolar, ýene çarşamba şat poçta pasok eder. Muny sen aýtýan zadyň men ýamaşan gawdak sorap bereýin. Ýöne şu wada çenli bilýän zadym şi, haýsy bir gyýmatdan bir bölegi satypdyrsyň, ona üçin şondan çykýarsyň, bir muny alyp galýarsyň, bu galanyny haýsy bir gyýmaty bar sen şony äkitjek bolsaň şo suratynda onda şo gyýmatdan bermeli. Ýöne berkden jogap Ýok, şumat bir orf gyýmat bar arada şumat. Orf gyýmat bar şumat arada. Şu orf gyýmatdan men şumat üşürim berjek kowjak. Men öz zadym men ýende goý ambarymda goýjak. Bir muga diýen men ýende 6 aýdan satjak diýen. Şony men soraýan senden. Şo muga bermelimi, şumat bermelimi? Fakat sen şimdi çigitlik alyp galýaňmy ýa ýa özi külden satmadan şimdi alyp galýaňmy? Weze men fakat ýer ekdim, çigit aldym. 2 ton çigit aldym. Düşündiňmi? 2 ton çigit aldym, şumat bazarda ýörüp duran gyýmat 150 müň tümen kilowy. Hawa. Indi şoň madem men madem üşürin men berjek şu 150 müň tümenden. Galan çigidimde alyp galjak. Ýok, bir Aw 150 müň üşür berersen. Şunda maňa açyklap ber, şu galan çigidiň saňa fakat çigitlikmi ýa satmadan üçinmi? Sat men asyl çigdim satjak asly. Şeýlemi? Men satjak. Näme etjek onda şony? Hawa. Men satjak ýaşma düşür şuma düşüp otydy. Näçe näçe üşür düşen belli bese belli. Şu üşürim berjek sowjak men çigdim satjak ýa goýjak ammarymda. Ýa bilýän o-da geljekde sen çigidiňi bir zat etmeli da. Ýa sen şuny satmaly üçin alyp galýaň, ýa öz ýeriňe ýurt. Satmaly üçin alyp galýan. Etmeli, sen satmaly üçin alyp galýaňmy? Hawa, hawa, hawa. Şo bolýa o-da, men şu tanyşyňy bilemok. Inşallah sorap barahym, saňa inşallah netijesini aýtyp bererin. Ha, salamat bol Hafyz sahib. Ohm ýene bir zat bar. Onda bir aýdaýyn men. Öten agşam Gafurjan bir live goýdy, eşitýäňmi? Aýt bar. Ozam ol adam Hemze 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 dagy ben bir adam ýok. Men aýtjak bolam sen gözde. Sen şumat ähli towhidiň madem sen tarapy şumat. Sen şola ben eger şoň bedune zat gelse bir ahunyň üstü bilen gelmejek bolsa aýtjak bolýanym. Ol adam ýene gürrüň çykarar. Oň bir özi geljek bolsa aslyn kabul etmez. Haw nokta eşare etdiň öde. Şu wagt üç tarap munazara boldy. Ikisi tagsyr bolup geldi bilýäňmi? Ahmyt ahun ýaňky ol Hazyr ahun Nowruzy tagsyrlar tagsyr bolup geldi. Bu tarapdan bar Ahmad ahun tagsyry tagsyr bolup geldi. Şolaň näme netije bolsa küllen şo jamaata boldy. Emma Muhammetjan ahun bäherkeleri tagsyr bolup gelenak. Diňe bir ahun bolup geldi. Oňa-da tabşyrdyk ki biz kimi getirseň getir-a diýdik. Hiç kim gapdalyna gelmäne ejazat edýän gelmedi, razy bolmady. Diňe özi bolup geldi. Haýsy hüjräňkiligi-de belli däl, nireden gelenligi-de belli däl. Diňe şu Muhammetjan ahun bäherke, hiç biri ýok adam mana eýesi. Sonra erteki gün mana şuň aýtýan kepleriniň mana ýalňyşyny düşünen adamlara o gapdalyna bular näme diýdiler? Biz o bilen işimiz ýok diýdiler, bilýäňmi? Ýani biziň tarapymyzdan giden Berekella. Men aýtjak bolýan şu. Bir diýdi özüm barýan diýdi. Men öz barýany biz kabulymyz ýok. Sen şu mat ähli töwhidiň kullen hemmesini sen tarapy sen. Biz seni gözläp otyk bak. Boldy tamam. Gawunykda. Şundan aýtjak bolýan. Her bir ahun asly kabul etme aýtjak bolýan. Oturşmana geljek bolsa fezaý hakykyda Şol hetmin belli etmeli, şol haýsy hüjräň tarapyndan, haýsy jamaatyň tarapyndan. Berekella. Şol hakyt belli etmeli. Biz amana şu wagt Ömer Muhtimerde hüjrämizde bolmasa aňa şu bir Hudaýy sygynmaly diýip berelle, Mawlud hany dogry däl diýip berelle, şolaň tarapyndan biz barýas agam, metjit hüjrämiz bolmasa. Awa. Ýok, olaň aýtjak bolýan, ola diýip bulaň yzyna bir 8 nefer bar diýip habary ýok, külli türkmensähra hizeň yzynda ondan. Aýtjak bolýan bilýäňmi? Bolýa ussat, iniň almasyn bolýa. Allah kuwwat bersin. Bir özüň çykara. Sorap berin inşallah. Bolýa inşallah çarşenbe güni indiki hepde sorar. Bolar inşallah görsün. Bolýa bolýa. Assalamu Özüň çykara hafyzlar özüň çykara. Dikkat musulman doganlarymyza, ştada biz gelip sorag jogap goýýas. Meň hiç wagtda iddiam ýok, hemme zady bilýän diýip. Hatda şu okyp geçen kitaplamyň-da nagadar-ha metalyplary biziň ýadymyzdan çykylan dogrusy. Sarfdan bolsun, nahuwdan bolsun, mantykdan bolsun, ülmanydan bolsun, tefsirden bolsun, hadisden bolsun. Parh etmeýär. Hemme ahunda-da şeýle. Hemme ahunlaň şufor. Okaýan zadyň hemmesi ýadynda däl. Bular bir gürrüň. Meger entek bir ahuny bolsa bar ahim bir zady kän ders beren bolsa bilýäň. Sarfyň hakynda, lafyň hakynda, tefsiriň hakynda, şol elmiň hakynda şoňa meleke tapylan bolsa, ol 199 şony jogap berer. O-da 100 diýip bolmaýar. Şol Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bolup, pygamber bolup Pygamberimiz-de bilmeýän zadyny bilmeýän diýipdir we aýdypdyr, Lä edri nisful ilm. Bilemak diýmeklik ylmyň ýarysy diýipdir. O şuny öwreneli musulman doganlar. Nälesim bir topar millet meň gözläp oty, nälesim Allah seni sebep etjek. Soram ahun bilmedi, bilmedi diýse diýsin. Men bilýän diýip gelemak hemme zady. Men bilýänje zatlarymy aýtdym. Öň bir ustadyň birine bir zenana gelip biraz sorapdyr, daýygan şoň kimdigini bilemak. Ymam Azam rahmetullahi aleýhdemika diýen ýa başga ulakan alymlaň biri. Şondan gelip biraz sorapdyrlar-da. O-da men bilemak diýipdir. Bilmeýän bolsaň sen bu alýan aýlyň näme diýipdirler. Şo zamanda Beýtulmaldan ulamalara zatlar zat berlermiş. Şat Ymam Azam rahmetullahi tagwany diýen zat almaýan bolsa, bir alym hakyny men okydym. Onda bi berilýän aýlyk näme size diýipdir-de. Onda o diýipdir, bize berilýän aýlyk şi bilýänjämiziň ýerine diýipdir-de. Biziň bilmeýän ýer zadymyň ýerine bize bir zat kemeltmeli bolsa diýipdir, bize hiç zat ýetmeýär diýipdir. Onuň üçin hem musulman dogan dykgat ediň, o bilmeýän zadyň bilemak diýip. Her kim bolsun, hatda ogluň bolsun, hatda gyzyň bolsun, hatda aýalyň bolsun. Şo näme diýip, bu taýda şerigat tabi. Şerigatda hiç wagt men şu ýanky bende bar, öz jümle fetwa berip gören bolsam, eger şu kibr, ola men we la takfu ma leysa leke bihi ilm gel Kuranda. Allah Taala ylmyň ýok ýerde durma diýipdir. Inne sem'a wal basara wal fuad. Ertir kyýamat gün gözden, gulakdan, ýürekden sorajak diýipdir Hudaý tebaraka we taala Kuranda. We la taqulu lima tasifu alsinatukumul kezib. Öz kelläňe, öz oýuňa hada halal we hada haram diýip aýtma diýipdir. Halal dogrudyr, näme aýby bar diýip aýtma diýipdir. O näme diýip? Litefteru alallahil kezib. Öz oýuňa, öz düşümiňe görä fetwa berseň, Allah Taala meni Allah ýalan baglap dur diýýär. Şu Hudaýyň aýtmadyk zady, şerigatyň diýmedik zady, yzyndan Hudaý Taala diýýär, olar iki Hudaý Taala ýalan baglaýarlar, olar imansyz giderler diýipdir. Ýa arada Hudaý saklasyn birden musulman doganymyzyň klipinde gördüm men şu hakynda diýýär. Türkmen saranda diýýär, ulamalar zatlar şu umum aýatyň barakyň umum yşaratyndan zady şoňa men şonda aýdan elfazy hemme ýadymda däl. Aýatdan, ahadysdan, fezail ahmal gysmytda öz ýanyndan özi fetwa berse diýýär, bedgat diýip bolmaýar diýýär. O zaman mezhep nämä gerek onda? Eger her bir ahun, her bir tagsyr gelip öz Kurandan, hadysdan bir zatda orta oklap da fetwa bermek bolsa, mezhep nämä gerek? Şu mezhep mezhep diýip, la mezhep diýseň men türkmen. Mezhep nämä gerek musulman? Şu zadyň hakynda biz ýalňyşmaýaly. Bilmeýäňmi? Bilemak diý. Sorap aýtjak diý. Öz aklyňa, öz oýuňa bir zat diýseň, şerigat boýunça musulman doganlarym, Allah Tagala ýalan baglap duran adam bolýar. Pygamberimiz näme diýýär? Men kezebe aleýye muta'ammidan her kim bilip durup, meni Resula pygambere ýalan baglasa, pygamberiň aýtmadyk zadyny aýtdy etseň, diýmedik zadyny diýdi etseň, Felýetebewwe makadehu minen nar, dogruja barjak jaýy jähennem diýdi Hudaý. Onuň üçin inşallah zatlara himmet edeýliň, utanmaýlyň inşallah. Ýazgylara baraýlyň. Şi 10 gün Zilhajjaň hakyny sorapdyrlar. Şu 10 gününe arada tutmaklyk uly sogap bar. Her günüň özüne jüdägene Allah teberek we taala has sogaplar berýärdir. Ol bir faziletdir ki sahih hadislerde rowaýatlarda gelýär. Şolara görä amal etmeklik beter gowy musulman. Bir musulman dogan diýipdir, duaýy haýyr bere arameşi men diýipdir. Şu günde bir ýerik Zaýnal Haly kebap ýemeli bardy. Onsoň şonda şu kebapçy-da Hudaýyň bendesi maňa bir doga et diýýär. Men şu ýüzüni gözläp dur. Men oňa dolan, men seň ýüzüňde namaz göremak diýdim. Şu namazda bir nur bolýar-da. Sakgal murty syryk adam-da namaz okaýanda ýüzi gözi awadan bolýar. Men bolsam oňa diýdim, seň ýüzüňden men namaz göremak, onda şeýle diýdi. Bir okaýan, bir okaýmak men diýdi. Men nöwede diýdim, öňçe haýýa alas-salah gelipdir. Ondan soňra haýýa alal-felah gelipdir. Öňçe geliň namaza garşy diýýär Hudaý Tagala. Ondan soňra nejat diýýär. Namazdan soňra nejat bar musulman doganlar. Her kim bäş wagt namaz jamatyna gaýym bolsa, Allah teberek we taala şony köpden köp sylajak, awal başda dünýäň daran zirinden çykjak. Ondan şo da wagt adam Allahu ekber diýip dur, Hudaý ýoly kon diýip durka, sen haýsy bir meşgul bolup duran zadyňy kenara oklap, Hudaý ýoly kon diýip durka, Hudaý taalany amal taýdan ullasaň, Haýýa ala sala, geliň namaza garşy diýip durka, başda sen dünýäň meşgulyýeti seni çagyryp durka, oňa garşy gitmän Hudaýy ullasaň, Haýýa ala fela, geliň nejata garşy diýip durka, bu dünýäň malyndan öz nejatyňy görmän gitseň namaza garşy, La ilaha illallah, Allahdan başga ilah ýok diýip durka, ýene diňe şoňa ybadat etmeli, diňe şoňa itaat etmeli, nefsiň ilah tutmany, ýagny itaat etmäni, dünýäni ilah et, ilah tutmany, ýagny barahym, itaat etmäni, La ilaha illallah, meniň ilahym Allah diýip, namaz jamata garşy gitseň musulman dogan, şyň bereketine 100% adam eşik eder musulman dogan. Men gürrüň başynda aýtdym, La hawfun aleýhim we la hum ýahzanun. Hudaýda gorky da ýok, gamçylyk da ýok. Kim üçin? Şol çyn hudaýlykly adamlar üçin. O da biz hudaýlykly bolmak talaş edeli. Ondan bärde-de Şu bir doga bar, Hasbunallahu we ni'mel wekil. Hasbunallah, Allah Taala bize kafi we ni'mel wekil. Ne bela, aňrybaş bir gawy iş dogurlaýar. Şony düşünip çyk öwürläp, öwürläp aýtsaň käwagtda namaz okyp duran wagt adamlar bir we ýok we söwlämem bar. Şoň bereket inşallah açyşarsyň diýersiň inşallah. Şägirtlerden barmy? Şägirtlerden. Esselamu aleýkum. Esselamu aleýkum. Salam aleýkum. Esselamu aleýkum. Sag gawdam halyň. Gawmy halyň, janyň sag. Armalla kuwatda. Jam musulman oglum, aýdaň ýeke ýekeräk aýdaň işiňi. Ussat şi Molla Hemzeň bir gürrüňini eşitdim. Ha, köpenjek ýaly şuň gürrüňi. Hawa. Şi Hawa, şi zatdan gürrüň berýär ki Nedaýa emwat diýýär, ondan şi zarp bilen meýar diýýär. Hop. Men diýýär şularda Hawa, bilmeýän şularda höwür ökde bolmaly şo. Ha, Hafiz Ýulma diýýär, men diýýär şulary öwretjek diýýär, şu porumrak şekilli. Oham sen-de muňy zaýa edipdirsiň, o zatda goýduň häki laýwa gelsin diýip. Bu-da gelmedi. Hawa, laýwa, laýwa-da gelmedi. Oham sen-de bilemok, o-da gelýär, sen-de bir. Benabi delaili sen-de baraňok. Oham erte agşam diýýän naş, erte agşam şu Gafur Ferzin live goýýan bolmaly. Oham şol live barsaňyz näzire şon onda däwet etseň, sen-de barsaň Gafur Ferziniň üsti bilen Gafur Ferzin däwet etse live. Wede, aňsatjak ýol bar-ha, gynaltmaýynlar. Oturşak çyn bolsa, oturşak çyn bolsa, şu şeý Kazaý hakykyň üstünden ýörite. Şonuňa dagy bir wagt gerek, zat gerek, munazara etjek bolsaň. Bir wagt kesen gerek, kitap gerek, ortada iki sany durbin dotarka gerek. Bu taýda sesiň gaty bolmasy bar, ýene bir zat bolmasy bar. Bir keýfi ýok daş Kazaý mejazy. Ondan soňra buna näme etýärler? Ertir bunuň öwladyny kes arkanam çykman ahy. Şol awalky bir eden işleri bar ahy. Öňde bir tarap Molla Hemzäň meň laýyma geldi-de bilýäňmi? Şoň ýeňsesini dabanyna çatyp men jogap berip bilmeýän edip goýdy şo bende. Oň ýene şoňa meňzeş bolsa näme etmeli? Ýöne o men bir daýy diýdi ýöne. Kazaý mezazy munazram zaýdy. Molla Hemze eger bar ahy zarfy meýe şol men şoň eşden gürrüň bar şondan. Men eşitdim şo gürrüňi. Zarfy meýaryň üstünden nedaýy emmadyk bilen hal edip berjek diýdi bize. Kuduş Hudaýdan çagyryp görýän diýip bolmaýanlygy üçin kitaby açyp baglamaka men hemme zat düşündirjek diýdi. Erte agşam gelme bolsa men gelýän. Hawa gürrüň. Erte agşam men inşallah gelýän, hiç müşkil ýok. Men otada munazyram ýok. Ýöne şu molla Hemzeden haýyşymyz şu, erte agşam gelsin, şu zarfy meýary bize düşündirsin. Bir gürrüň bitirenjeň. Zarfy meýaryň üstünden manahy Nedaýy Emmady bize düşündirip bersin. Biz şu Hudaýyň bendesiniň bir aýdan kemine lagal bir gulak asaýly. Ozam ganaatlaşsaga ganaatlaşarys. Ganaatlaşmasak-da hakyky munazara çagyrarys inşallah. Bäs etjek bolup duramak. Saýt bir üç sany sorag düşünjek bolýanlar şoň aýtýan kemini düşünesiňmi diýe. Bu näce bolýar, o näce bolýar, bu näce bolýar diýip serpen şondan sorajak men özüm. Bir dikleşip barahymyz gyşçyk etmek niýetim ýok. Gelsin inşallah çekip bolýar. Hawa-da, ýok, muna munazara sen aýtsyň ýanaki, munazara ojura bolmaýar, ýöne şol bir bilýän zatlary bolmaly, şolary düşündirjek bolýan. Şoforym geljek bolsa ştakda gelämem. Bolýar, çeşme inşallah, muşkil ýok. Çeşme. Allah tarapa da ömür berse, men şo musafirette gitmeýän, şu oturan ýerde men öz mekanym dä. Erte Allah taala nesip etse men uran, ikindin agşam Allah nesip etse agşam çeşme inşallah. Erte agşam sagat 10 bolsa şo meni goýsalar inşallah men gözüne çeşme. Şonda biz öwrenjek, öwreneýli. Ol günde çagyramyzda şol özüni öwrenjek diýdik da bilýän. Diýse inşallah öwreneýli şondan. Şol zarfy meýaryň üstünden bize şu nedaýy emwaty şu ölüleri çagyryp bolýany bize düşündirsin şol. Kabul inşallah bolýar. Hop. Başga Boldy usta, jezakumullah. Allah ýaramaz. Smadon sen gowmy? Assalamu aleýkum. Salam aleýkum. Aleýkum. Ahun Şükür elhamdülillah. Sag bolun, saglyk olasyn. Dogan kabul olsun, öňe de kabul olsun. Şu Eid Gurbandan üçin biraz sorajak boldum-da. Da. Şu geçi, goýun, işimi ýok gurban edýäň-de. Hawa. Şony sadaka bermeli diýe görýäň ahurda. Hop. Sadaka. Elan bu zamanda gurbanlyk çalyp bilmän ki kän ýok. Işler adam gurbanlyk çalyp, şu biziň töweregimizde ýok. Şeýle. Şu nädir, ozaň şuny nähili sadaka bermeli bolýar diýjek bolma. Bitin, hany bitin oba hemmesi gurbanlyk çalyp duran bolsun. Ýa çalmanlar. Bu tapyljak zat däl ki hemme oba çalsyn. Bilýäňmi? Çalmaýan bar. Bular çalýan bar bolsun, çalýan ýok bolsun. Şerigat boýunça höküm şeýle. Gurbanlyk öldüreňde üç bölek etmeklik sogap. Üç bölek etmeklik sogap. Üç bölek etmese näme? Günäsi ýok. Üç bölek näme bolup etmeli? Bir bölek garyplara berýän. Bir bölek öňünden gelýän miman öýüňe gelýär. Şony bilýän. Bir bölek de oglan uşagyň alyp galýan. Şeýtmeklik mustahap, sogap. Ýok, Agajan, öz ýyl boýunça geregim bar, hulasam mundan garz kabul et, alypdyrsyň. Dogry Hudaý üçin öldüripdirin, ýöne öz ehtiýajym bar. Derhal surat, Ýakjan salakanam hem men özüne şum iýeniň bilen nä, bu şerigat boýunça muň halallygyna gürrüň ýok. Ýöne hemsaýaňda çalynman duran barka, görüp durna çalman duran barlyk şu suratynda bar ýogny ýakjan salmaklyk, ol etiňi haram etjek ýaly, ýöne şo taýdan biz günäkär boljak ýöne. Şoňa habardar bolmaly. Hmm, dogry. Eliň arman sag bol. Sag bol. Bolýar, bolýar. Özüň, özüň hurukçyr aga. Bol. Hawa, awal 500-den 600-den live gelýärdiler, indi kän gelmeýärler, Hudaý Tagala elindäki zat. Huwal mukaddim we huwal muahhir. Ol Hudaý Tagala elindäki zat, biziň elindäki zat däl. Hawa, bir musulman dogan sorapdyr, diýet almaklyk şerigat boýunça. Halalmy ýa harammy? We dykgat ediň we-de, eger şu diýet almaklykda bidune duze kelek, rüşwet bermäni, bir ýalana salmany, nagşany üýtgetmäni, hulasy partibazy etmäni, Eýni şu bolanyşy ýaljakdy bar ahym sen Döwlet aga eltip berýärsiň, bimiden şo suratynda saňa bar ahym diýet berýärler, eneň süýdi ýalak halal, bu dogruja Kuranyň özünde we diýetun musallemetun diýip bar ahym Kuranyň özünde gelen zat. Elbetde duzy kelege salsaň, reşwete salsaň, ýalana salsaň, onda bar musulman dogan ol ol alnan malyň haramlygyna hiç bir şek ýok musulman dogan. Musulmanlygyň üstünde täze gelipdir. Şurdan gürrüň bar diýip. Dikkat ediň o-da, ýeriň suwly bolsa 20-den bir berersiň. Ýeriň suwsuz bolsa 10-dan bir berersiň. Bolýarmy inşallah? 10 kilodan 1 kilo, 1 tondan şu suratda ýa-ki hesap ugurda öe gidiber inşallah. Hudaý saklasyn. Rahatjyk bir-birine mynafyk diýip aýdaýma şuny. Estagfirullah bolsana. Sada bir musulman dogan sorapdyr. Ki haky Haky näpam tapmaly diýip. Falan tahy beý diýipdi, falan tahy beý diýip. Haky näpam tapmaly diýip. Maňa hakyna post goýar inşallah bolýar. Ol berlen gürrüň inşallah şu posty gulaga salsyn. Hem etekden gelende, owal sap gelende şu bendene haky almasyn. Yani hem Abdul Muslim. Salam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah. Salam atıyorsun. Burun ahunada salam atıyorsun. Sen Müslüman oğlum. Ahunada men bir soragym bardy. Bir hadisde gelýär-de. Bir hadisde diýe, e, hawa diýe bir Her bir bendi Hudaý Tagalaň her bir bendesi diýe behişde girjek, meger ol adamyňky diýe şirk getiren bolsa diýe. Dogrymy? Hap, ýene bir hadysda diýe her bir bendi behişde girjek diýe, meger ol adamyňky diýe haram işi milletiň gözüniň alnyna etse diýe. Hop, indi bar zady nägz etýär şola. Hop, her bir şumat meselen nauzbilla men şirk getiripdirin, nauzbilla, nauzbilla. Men şirk getiripdirin. Menden başga hemme kişi behişde girjek diýe, hellem. Her bir jormeden bolsun. Ýene o tarapdan niýe Nauzubilla men bir biderek iş etdirin, günäni etdirin milletiň gözüniň alnynda, hemme kişi behişde girjek, meger şu meň eden meň eden işimden çyny men girip bilemak diýen nällem. Şunda näzire bolýa, gelip bir gezek şirk getiren adam girip bilipdi, bir gezekde zat edip duran adam, günä edip duran adam girip bilipdi. Näzire bolýa şi? Bir däne, iki däne hadis dedi. Berekella, gürrüň şuňsune. Aýaty Kuranda sebebi nuzul bar. Kuranyň öz aýatlarynda sebebi nuzul bar. Şu aýat näme üçin inipdir? Ahadislerde sebebi wurud bar. Pygamber şu gepi näme üçin aýdypdyr? Sen şu aýtýan gürrüňiňki bu palan kep bilen o kep bilelikde jur okymyýa, şu gürrüň Kuranda-da bar. Näme hakynda hamana? Hamana ýaňky ol ady näme? Meşrubaty alkolyň hakynda. Meşrubat alkolyň hakynda Hudaý Teala üç mertebe haram edipdir. Birini okaýaňda fihime ismun kebir we menafi'u linnas. Meşrubatda, arak, şerap, wiskide we gumarda Allah Teala ulakan günä we peýda-da bar diýipdir. Yzyndan Allah Teala bir muddat soňra ýene aýat nazil etýär. La taqrabus salata we entum sukara. Arak içip, ýen mes bolup durup-da namaza ýakynlaşmaň diýipdir. Bu bäş wagt namazdan indi mes bolman okyp bolupdyrlar. Soraň-da Hudaý Teala togsanynjy aýat, 91-nji aýat Sure-i Maidede innehu rijsun min ameliş şeýtan fejtenibuhu leallekum tuflihun. Dogruja pelit, nejis zat gaçyň şundan nejat tapjak bolsaňyz diýipdir. Indi görüň şu sada şu üçüsi bir-birine tersse. Näme barynda? O sada beý diýipdirler. Şa sebebi nuzuly wagtyn-wagtyn parh etdi. Uça beý diýipdirler, soram beý diýipdirler, soram beý diýipdirler. Indi şu suratynda sen aýdýan meseläňde şeýle, ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 13 ýyl Mekgede gelipdir. We on ýyly Medinede gezipdir. Ol mesailler içi gelýär şirkiň üstüne otada aýdylýan gürrüňde ol Mekgäň gürrüňi. Ki otada hejabyň gürrüňi ýok. Otada zekatyň gürrüňi ýok. Otada üşrüň gürrüňi ýok. Otada mähremiň gürrüňi ýok. Otada namähremiň gürrüňi ýok. Otada ýa iman ýa kafyrçylyk asly akydaň üstüne dawamyşdyk. Oň şo zatlary şo tada aýdylypdyr. Soňam bu zatlar-da bu tada aýdylypdyr. Şu ikisini düşünişmeli. Bu gürrüň owadan düşünişjek bolsaň, Muny seň aýdyşyň ýaly, şuňa meňzeş başga dagdyr hadys-da bar. Hamana bir hadysda gelýär, Men kale la ilahe illallah muhlisan dahalal jenne. Her kim la ilahe illallah içi ýürek bilen aýtsa, jennete girjek diýipdir. Hofa aýtsa diýipdir daşlarda bilýäňmi? Hol onda namaz näme onda? Namazyň hakynda nälekim syrahatan hadysda gelýär ki bir adam iki bäş wagt namazyny okaýar, jumga baranok, jähenneme diýipdir sahaba. Şoňa meňzeş bir adam iki metjitden galmasa, ýa başda metjitden galsa bar nifak, kufr diýipdirler. Onuň şu arada şu hadyslar bar, muhaddisler Mawlana Kaýry rahmetullahi aleýdany açyklap düşündirýär. Ol bir hadysy ki, fakat şona iman şert edilipdir. Ol awaýly yslamyň gürrüňi. Ýa şu la ilaha illallany iç ýürek bilen aýtjak diýip aýtdygy, ýa ahyr deminde aýtsa diýip aýtdygy diýip, şu bir ulamalar şu taksimi, ýagny taryh we mekan edip, şonuň ahyr näme etýärler? Tatbik berýärler. Bular da şu tatbik beripdirler, şo Olam, sen aýtýan gürrüňleň Mekgäň gürrüňi, imanyň gürrüňi, zadyň gürrüňi, bula nämäň gürrüňi, bula Medinäň gürrüňi, kesegonoky başga kämallar orta aýratdy, şo suratynda şu zatlaryň bar ahym gaty gerekliligi belli bolup durýar. Hop, Usman dogan, başga soraň bolsa. Aha, dogry. Ondan soňra ýene birden sorag. Bi tefsirli Tefsiri Kuran. Hawa. Näme diýip bir tefsiri Kuran bir nefer etýä, ýene biri bilen fark etýä. Men oglan Hajnebitden soradym. O-da maňa aýtdy ki, hawa, bir adam iki tefsiri Kuran edip du, mekandan, zamandan, näme diýip ininden habary bar. Hawa. Ellem şeý diýip aýtýarlar. Ne şu aýdan zatlary? Şi e, meselem men men meselem bir ýylam Kuran tefsir edipdirin. Sen de bir Kuran tefsir edipdirsiň. Men bir şaýat men bir e, mowzudatlardan men näme diýip inenden, näme haçan inenden habarym bardyr diýýär. Sen näme diýip şeýtip e, näme diýip inenden habaryň bardyr diýýär. Tapawuty şundan şimdi näme diýip bolmaly? Şi tefsiri Kuran sahabalaň zamanynda aýa bamyşdykmy ýokmuşdyk näme diýip biziňki şolaňky bilen fark etmeli ýa biziňki başga biriňki bilen fark etmeli şygalaňky sünnileňki näme diýip kän farklar bar göreňde beter kän farklar bar. Nüwede olaň gürrüň dursun biz bir özümiz bir oňşaýly dört mezhep boýunça ol ulamalar iki Şu dört mezhebe paýbent bolsalar, şular tefsiri Kuranda, tefsiri hadisde hiç wagtda hata gitmezler, iki mana-da çykarmazlar. Etigadyýatda, ämalla, etigadyýatda, ahlagyýatda, mesaly imany kufrda dört mezhebiň ulamalaryna tabyg mufessirleň aýtýan kebi hiç wagtda ters çykmaz musulman dogan. Haýsy bir adam göre şu wagt tamam bir aýaty Kuran men bir hom tefsir etsem, O gelip şoňa dogry imanyýatda, şirkiýatda, kufryýatda, hurafatda şony başga bir tefsir etse, şu sadaşyň hetmi biri dogry çykmaly. Hamana ferezen şo öde ferezen şo tefsiri Ruhul Beýan ma. Hop tefsir Ruhul Beýanda gawdatda da bar içinde. Emma tefsir Ruhul Beýan bir aňrybaş bir muteber tefsir de. Içinde gawşak ýerleri kän. Düşündirip bilýärmi? Şu gawşak ýerler bolan näme etmeli? Şuny ýaly tefsirler külen etbermeli diýen gürrüň gürrüň ýok. Belki ol asly tefsirleri gözläp, şuň içindäki zatlary şu ulakan mana hem tefsiri kitaplar jürgese, şony kabul etmeli. O zaman hamana şu wagt fer birçe murad aýdaýyn-da. Hamana şu wagt şu öwlüýalar çagyrmaly diýip gelen adamlar Şony Webtegu ileyhil wesile diýip 35-nji aýat sure Maideden sure Maideden getirýärler. Hop biz şondan tagaza etýäris we şu wagt men aýtýan şu tefsiri köşesi tagsyr etdi, güne dört mezhep ehl sünnetde ýok şo. Şol şu Kuran Pygamber sallam tefsir etdir, sahaba, tabein, tebe tabein. Arka arka şonda bize nakyl bolup gelipdir-de. 1400 ýylyň içinde şu dört mezhep boýunça hiç bir mufessiri webtegu ileyhil wesiläni Ölüp giden adamlar çagyrany tefsir etmäpdir. O tagsyryka gelip şunda et tefsir etýä, sen şuny bil ki, şol özünden aýdyp dur ýani. Şony şo forma düşünmeli. Aha, dogry, dogry. Ahyrynda ýene birden sowal bagşlaň kendine wagtyňy alýan. Aýda. Bi Seyfi doganlarymyň ýaýyp gürrüňi, bi näjire bolýa, şu hereketleri gelýä, bila diýýänle hojjuş. Bilmeýän. öz bir gyýry eradi zat diýeli-de we şini nämem nyşany berteri bolýam aga bolýam bolsa bula diýeli meselem jenbesi ýok bulaň özleri diýýär biziň jenbämiz ýok şu Kuranyň eşitmesine dogrudyr meselem eşitýäs biz wejde gelýäs biz e, kullan jomba-juşa gelýäs hop şu jomba-juşa gelýär başga eşitýänlerde başga eşitýänlerde aýa şu zerfiýet ýokmy şilni Kurany eşidende soňra bulada hem näme diýip jomba-juşa gelmeýär we inke aýa gelýän bolsalar, jomba-juşa gelýän bolsalar şola a nyşany berteri bolup bilýärmi? Başga birine, başga bir musulmana nyşany berteri bolup bilýärmi? E şo emeli enjam berip, şoň etýän emeliniň sogaby ýa bilmeýän e, küllem bir etebary başga bir Şo Kurany eşidip ýa zikri eşidip şu emeli enjam bermeýän adamdan şulaň berterisi barmy? Näjire bolýar şulaň? Wede haýsy bir amal, haýsy bir duýgy, haýsy bir jezebe, haýsy bir halat, eger şo biz şoň berteliligine numra berjek bolsak, biz mezhebimizde şony belli etmeli. Öňde bir wede biz mezhepden çyksak tewjih edilýär-de, her kim ýorýar. Ýormaklyga gezek galsa, Iblis özüniňkini ýorupdyr. Wagty Adam ata sežde etmeli bolanda, Nä sežde etmeýäň? Kale ene haýrun min, men mundan gawy diýipdir. Näme mundan gawy bolaýarsyň? Halaktani min nar we halaktahu min tin. Hudaý Tagala öňünde durup, muny palçykdan ýaratdyň, meni otdan ýaratdyň diýipdir. Wede towjihe gezek galsa, her kim towjih etdi. Ilerki gaýraksy ýok. Ýöne gürrüň şunuň wede maňa saňa musulmana Eger şeýlelik duran towjy, seň aýtjyňa görä dereje, magam, şu zady geçdi şony dereje bilip dur. Şoň haklygyny, nahaklygyny biljek bolsak, biz Henefi mezhebiň ölçeginden geçirmeli. Elek şo gardaş. Öňde bir är-heleý urşupdyr diýýär. Dykgat edin. Hulasa dastan aýdaýyn, bir dagan içinde. Öňde bir är-heleý urşupdyrlar, gazyň ýanyna barypdyrlar, gazy Maliki mezhep, är-heleý-de Maliki mezhep, salypdyrlar gürrüňe, gazy gowy ýazypdyr, gürrüňiň boldum boldy, men indi hökm etjek diýipdir. Ýöne Kurana görä, hadysa görä hökm edeýinmi ýa Ymam Malikiň mezhebine görä? Biz Henefi mezhep, olar Maliki mezhepmişdir. Onda şo zenana akyllymyşyk, Jenaby Kazy diýipdir, Kurana görä-de hökm etme, hadysa görä-de hökm etme. Kime görä hökm edeýin? Ymam Malikiň mezhebine görä hökm et. Onda näpurun meger Ymam Malik Huda beren pygamberden göňdemi? Onda ýok, Jenaby Kazy diýip diýýär. Belli bir zat, Ymam Malik Huda beren pygamberden göňde däligi. Ýöne Jenaby Kazy diýip diýýär, şony şaýtýan kemine ynanmaň. Dykgat, Jenaby Kazy diýip diýýär, Men seň Kurandan, hadysdan düşünişiňe etimadym ýok. Seň Kurandan, hadysdan beren hökmüňe, istinbatyňa etimadym ýok. Men Ymam Malike etimadym bar diýip diýýär. Şu günki şu musulman doganlarymyz ki öz eteýini towjih etýänler, şuny gelmeli mezhepden sabyt etmeli. Ymam Azamyň düşünişi näme? Şägirtleriniň düşünişi näme? Hanefi mezhep boýunça ýedi tabagalyň ulamalarymyz bar. Şu ýedi tabagaň bäşisine mujtehid fil mezhep diýerler. Şoňa Allama Şami rahmetullahi aleýh diýerler. Allama Şami rahmetullahi aleýh biz şol munazara edemizde şolaň şu jelese suruthanysyny şo bir manahun mejlise girmeklik jelesäňe jelese sema diýilýär. Şo jelese semaga eger gurjak bolsaň şoňa alty däne şert gerek diýipdir. Şo alty däne şertiň näçesi şularda tapylmaýar. Bar tapylanda bilen Allama Şami rahmetullahi aleýh ahyrky ýazan kitabynda Kulluhu min seýýatil bedag hemmesi bedgatçylaň diýipdir. Adam ştada şolaň şu aýtýan derejeýki dereje bilipdir özüne. Şony geldinde mezhepden sabyt etdiler. Muny äleken ştada men ýazdym o-da Munazir Seýfiýäni şada men älkem söz goýaýyn. Şu musulman doganymyzy munazir etdik-de, Ahmet ahun tagsyr bar, ol ýa Şyh ahun tagsyrlary bar. Şyh ahun tagsyryň men şotada moçuny tutamdym. Şyh ahun tagsyr şotada ýaňky ol Mektubat Ymam Rabaý rahmetullahi aýdan okyýa, men yzynda kesýän, sen Hudaýdan gorkmaýaň diýdim şoňa. Kitabyň öwnadyny kesýärler. Hatda şotada Ahmet ahun tagsyrda sen Hudaýdan gorkmaýaň, näme kitabyň yzyny kesýän diýdim, bilýäňmi? Odan şo taýdan bolsa magam, mensep, menzelet bir dereje itibarahym Jezebe hak bir jezebe inkarymyz ýok. Hakkany jezebe bolsa, gaýry ygtyýar bolsa her näme seýdamaly adam. Emma şu jezebe hakkanymy? Şony gelip mezhebiň ölçegini ölçeýli, dogry gelse dogry etme bolar, egri gelse oňa hiç wagtda numra berip bolmaz musulman dogan. Ýormana gezek galsa ýaňky aýdanym, iblis özüniňkini ýorupdyr gardaş. Hop, başla. Tamam ahun ede elleriň agrymasyn. Sag bol. Gijäň haýyrly bolsun. Haýyş edýän. Onda meniň bir haýyşym-da bar senden. Sesim barýarmy? Jan. Şu eliň agyrmasynyň, eliň agyrmasynyň ýerine şuny jazakumullahu haýran diýä taňry ýalkasyn etmeli-da. Şun eliň agyrmasyn bir adat-da. Nägadar gowy biziň her keplemekligimiz ybadat bolsun. Pygamberimiz hem jazakumullahu haýran aýdypdyr. Ondan bäzi biziň doganlarymyz we iyyakum diýmesi bar. Ýok, hadysda şu jazakumullahu haýran geldi. Oň tora jogaby ýok. Şu zat inşallah öz adatlarymyzy. Dogrulasak inşallah bunlar ibadet bolar bize. Bolýarmy inşallah? İnşallah, inşallah ahunada inşallah. Allah ýaraň bolsun. Özüň huruf tur abi. Vallahi. Bolýar, bolýar. Tada musulman doganymyz ýaňky men aýdan gürrüňi aýtdylar. Biz ulema Buhara tarapyndan öwelem tapdyk. Men Amanullah Hun ýolma, o da Muhsin Merdani. Şi iki däne etigadyň arasynda orta düşügdi. Biz eger munazara şikest diýsek, şu türkmen il arasynda nagadyr ha hüjreler bar. Biz şolaryň hemmesiniň tarapyndan gelýäris. Şolaryň hemmesiniň tarapyndan indi gaýry mukallet şuň hakynda şeýdip gelip ýa-da. Şolaryň hemmesi razy ki biz şolaryň tarapyndan gelýäris inşallah. Siz de geljek bolsaňyz ösüşýän zadyň bellidir inşallah geliň inşallah. Yok oğlum imkanı. Ya da olsa Yine bundan başka Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm. Salam aleyküm. Aleyküm. حال شما خوبه آخوند آقا خیلی ممنون شما خوبی سلامت باشی ممنونم بفرمایید آخوند آقا اه، چند یک دو سه روز پیش یه پیامی براتون فرستادم اه، بابت این بختک و این چیزا بعد یه ویسی فرستادیم برام. بله یادتون اومد یادمه خوب یادمه آره حقیقتش من اه، شبا اصلا بختک بیزارم میکنه نمیذاره اصلا هر کاری هم میکنم ولکن نیست بله دوستان دقت بکنین این برادر بزرگوار ما که اسمش بختک گذاشته همون جنیات هستن این جنیات متاسفانه به انسان بعضا حمله ور میشن در خواب اینطور انسان رو تحت فشار قرار میدن نفس انسان نزدیک قد بشه و اذیت میکنن بعضا میبینی که بالای سقف راه میرن بعضی چیزا تکان میدن این راه کار برای این اینه که در مرحله اول ما مواردی که در منزل ما اینطور چیزها رو سبب میشه که بیان باید برداریم عکس جاندار حالا گوپلنی هست روی یخچال کدام عکس تزئیناتی حالا آلبوم باشه فرق نمیکنه حالا مثلا رو فرشانه عکسیه رو پشتی عکسیه که اینا دیگه عزت احترام ندارن له میشن مال پتویی هست لباسی هست اینا مشکل نداره اگه اینم نباشن خیلی خوبه اما نه کدام عکس جانداری که عکس منظره دریا و کعبه و مدینه مشکل نداره کدام عکس جانداری که اون به عنوان تزئینات به عنوان احترام و از این گونه موارد ما در منزل نگه می‌داریم در مرحله اول باید اینا برن بیرون و اون نخهایی که می‌بندن مهرهایی که می‌ذارن برای چشم بند و مسائل اینا اینا از اون امورش هستش که در زمان نبی خدا اینا رو کفار انجام می‌دادن اینا رو ما برداریم بعد حالا اینا پاکسازی که کردیم حالا می‌خوایم که یه کاری بکنیم که این دیگه دیگه سراغ ما و خانواده ما نیاد بهترین راهش اینه که ما بعد از نماز آیت الکرسی بخوانیم بعد دعای صبحگاهی به شامگاهی داریم ما مثلا بعد از نماز صبح بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم انسان صبح سه دفعه بخوانه بعد از نماز صبح و بعد از نماز مغرب سه دفعه بخوانه نبی ما فرموده که هیچ چیزی به اون ضرر نمیرسانه نبی ما فرموده که هر کسی که بعد از اتمام نماز آیت الکرسی رو بخوانه نبی خدا فرمودن علیه السلام که به غیر از مرگ برای همه چیز این درمانه هر کسی که بعد از نماز صبح این سه تا آیه آخر سوره حشر والله الذی لا اله الا هو را بخوانه بعد از نماز مغرب یک دفعه بعد از نماز صبح یک دفعه نبی خدا فرموده که 70,000 فرشته را الله متعال موکل میکنن که این شخص رو حفاظت بکنه لذا انشاءالله شما اگر این مراتب رو رعایت بکنین خیلی زود انشاءالله از اینا نجات پیدا میکنین و سعی کنین شب که میخوابین یا روزم باشه سوره بقره را بالا سرتون بزنین بخوانه وقتی قرآن داره میخونه در اون موارد خاص را خاموش کنین همینطوری خوابیدین با هم, هم حرف هم زدین هیچ هیچ مشکلی گناهی هم نداره همین به برکت سوره بقره اگر خودتون بخونین اگر خودتون نمیتونین در خانه سوره بقره خوانده بشه نبی خدا فرمودن که تمام این بختکا و جنیات همه از خانه فرار میکنن میرن خوبه حقیقتش من هر کاری کردم یعنی آیت الکرسی میخونم بعد سوره بقره هست بالا سرم حتی قرآن میذارم بعضی موقع تو باند همون سوره بقره رو میذارم همون موقع میاد یعنی من اصلا احساس میکنم اومدنش میفهمم اصلا میفهمم امشب آه. دیگه چیز میکنه. ببین یک نکته یه نگاه کن شما همین یقین شما تزلزل پیدا کرده انسان نبی خدا فرموده ادعو الله انتم موقنون بالاجابه ده سال اینجوریه اجازه بده ده سال این نبی خدا فرموده شما وقتی دعا میکنید اینطور دعا بکنید که شما یقین داشته باشین که الله متعال دعای من قبول میکنه شما از الان از نظر همین یقین سست داریم میشین سست میزنیم متوجهی این یقین که بله خدا منو خوب میکنه خدا اینا رو از من دور میکنه این یقین ضروریه که تا انشالله این طور چیزا ما نجات پیدا بکنیم لذا اینه که خالصانه دعا بکنیم شما از تلگرام یا واتساپ پیام بده یه چند تا دعای خاص هم هست انشالله من اونا رو به شما یاد میدم انشالله اینا دور خواهند شد انشالله یقینتون رو باید من درست شماره من شمارتون در پیام میدم دستتون باشه. درد نکنه یا تلگرام یا واتساپ ممنون. اینستاگرام تعداد خیلی زیاده من نمیتونم جواب بدم واتساپ پیام میدم ممنونم ازت. موفق مرسی. خدا نگهدار سلام علیکم سلام علیکم تمام سلام علیکم زنم تمام کلا حواس پرت جان Tada bir musulman doganymyz diýipdir ki men ýaňky Aradaýda kümmet bilen agzym açýardym. Gardaş seň aradaň başdan aýak bir ýalňyş. 30 günüň hemmeni kararmy? Tehran öz Tehrany bilen, Kereç öz Kereji bilen. Şems-i Mutahhar bar, ähli sünneti safyň owgat namazyny üçin düzen zady. Ony her kim öz mantygy bilen bolmaly. Tehran bilen Kümmediň arasynda näçe ýyl fasyla bar gardaş. Seň aradan hata gidip, niýetiňe görä Hudaý Taala inşallah padaşyny berer. Inşallah. Allah rahmeti giňdir. Sen eden işiň gaty ýalňyş etdiň. O aradan dogry däl. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Salam alaikum. Alo. Salam alaikum. Salam alaikum. Wa alaikum assalam. Ýagşymy halyň? Näde gowmy wa gurun etdim. Salam. Zamsyn. Gowmy näde ibadatlar. Salamat boluň, öýüňde sag Ýok men Ýok men soragym ýok, ýöne bir Allahwat bereýin diýdim. Özüm Baýramdurdy Ataý Saryjakörden. Boldy Baýramdurdy. Azizi bi Awa Azizi Bidar sen tarapdaryňmy näme tüwlemende ýanyma gelýär meň. Hawa Ezizjan men ýakyn dostum. Aýtdy Aziz tanýaň näme Azizi? Ýakyn dostumyň biri, gawy tanýan. Ha, men şolaň damatlary, men şolaň damatlary. Doktoram uzyn alanda. Allah muvaffak etsin, Allah zendigiňe bereket bersin. Salam diýip aýdarsyň Bir ýöne bir salam alek edeýin diýdim de hulasa hytmatda men. Salamat boluň, Allahdan gaýtsyn. Bolýar. Bolýar onda bolýar, Allah wagt bersin, bolýar. Hoş ol, hoş. Toýda sataşaýyk, hoş. Salamat boluň. Hany oglan sen gowumy? Assalamu aleykum. Aleyküm selam. Salamat otyrsyň? Hafajan gowumy? Ýagşy dälmi? Janyň sagmy, köpün otyrsyň? Elhamdülillah Hafajan bir bir taňryýalka ser, bir bir taňryýalka sererin diýdim. Zähmet çekýän din ýoluna. Allah taala kabul etsin. Bir de ýaň bir de ýaňja bir ýaňja diýen näçe gün ozal Fezai Mejazide bir şahsi benami Jawid Henefi diýip bir etdaýy munazara etjek diýipdirmi? Şuny bir açyklap berasaň, toz berasaň. Hawa, Jawid musulman dogamyz bilen bir Henefiýaky Seýfiýe doganlarymyzyň bar hem içlerinde bir öz halypa diýip baran ulhalarynyň biri. Bu musulman doganymyz bilen awwal ra hakykatda meň öz ýakyn dostum bar Muhammet Enwer Başende diýen. Şo Hudaýyň bendesi bilen bar hem şo wagtlarda bir Fezai Mejazide bular munazara etdiler, zat etdiler. Bu şo taýda bar hem o taýda elbetde galyben Rahygatyň nebeş taryhyndadymy ýa şo taýda sowtydymy şol ädimde gawy suratynda hakykatlary biziň ussatlarymyz, dostlarymyz ýüze çykardylar. Bu-da bir gürrüň. Ondan bärde-de. Bi tada ýaňky Abdylhekim ahun Garynjyk, Hekim ahun Garynjyk, şu Garynjykda bu hulasa bir gün şu ýaňky Jawid ahun Mowlewi Jawid Hanefi bilen Malahym bir Fedaý Mejazyda munazara edipdir. Bular sonra muň öwüni ardyn kesip bir başa gaýdadyp muny başga görmez çykardy bi. Ondan bärde-de biziň öz mollalarymyzyň biri bar. Galyban Molla Muhammetdir. Hawa Molla Muhammet-de şu Jawid musulman doganymyz bilen Malahym sarfy nahwy taýdan bir zadyň üstünde bäs edip, onda bir hakynda klip çykdy. Derkul wede şi fezaýy mejazy munazaraň jaýy Külli jahanda munazara etjek adamlar bar ahim ömür bir-birini çagyrýarlar, taryhy belletýärler, mowzugy belletýärler, dabary wagt bar ortada, hemme zat muşahhas. On şi Jawid musulman doganymyzdan biz awala hem şundan hem şun teoriýadan gelip berýän haýyşymyz şu aga fezaýy mejazy şulh etmäňda. Oturşaknyň näme Afganistançym, Pakistançym şoda. Her ýylda siziň tagsyrlaryňyz biziň ýolumyz salýamyz bilen gabat, benderimiz bilen gabat, akgalamyz bilen gabat, aýlanyp çykyp gitýärler. Onuň etýän işlerini men aýdyp durmaýyn indi. Näme? Aýlanyp çykyp gitýärler. Aga, siz haýsy bir wagt Eýrana geleňizde 40 gün öňçe bize habar beriň, bir aý öňçe habar beriň, gulak goşuň. Bize elam ediň. Elam etjek bir muşkil ýok. Amma munazara etjek. Galan zatlar hususy inşallah hak ederis. Şo töwratynda inşallah Bana hem fezaýy hakykyda munazara bolýar-da. Fezaýy mejazyda gelip munazara etjek diýmeklik bir gaty bir ýalňyş. Ýene onuň bir aýtýan gürrüňleri bar, o-da meň gulagyma kakdy ýöne. O-da hamana hol fezaýy mejazyda diýe gelip diýe, hamana şu gürrüňi agzapdyr diýip, biz agzamyzak, özüňiz agzadyňyz. Bize sen şöp bilen jogap berdiň. Akbada hon tanda tagsyrlary Akgala menberinden bişirip tebliğ edip sögdüňiz özüňiz. Kitapçany siz ýazdyňyz. Töhmeti siz urduňyz. Biz edemzok. Biz etsek Töhmetlerine jogap berdik. Hiç wagtda hiç bir ahun hakynda biz gürrüňe özümiz başlan däl. O zaman muny ýaly musulman doganlarymyzyň haýyşymyz şi, feza mejazyny şulh etmesinde, munazara etjegi çynmy, Eýrana gelýän wagtlary bar, Eýrana gelmeden öňünçä haýsy bir tagsyny jahany ökde bilýän bolsa, şony getirsin, inşallah biz oturyşmaga taýýar. Ýene bir uffil lekumä gelýär Kuranda. Uff size, siz seýfi doganlar. Bagan siziňki şu gadar ulkan araňda men pir diýip-de kitap ýazyp ýene başa gaýnap bereniňiz bar. Siziň araňyzda bir erkek tapyň näme galaşy türkmeniň gany gelip biziň oturyşar ýaly. Baryp siz Afganistandan adam getirmek bolduňyz. Allah hidaýat etsin. Şuny burun azap gelin molla hoja. Şuny özüň jogap beren. Müracaat çekin getmede häýri inşallah. Hop başga etjek gürrüň barmy Musulman dogan? Sag bol, jazakumullah. Bolýa bolýa Allah ýaryň bolsun. Men eger pälwan bolsam, men öýde-de göreşerin, salonda-da göreşerin, sürgülerde-de göreşerin, saman taýan düýnde göreşerin. Men göreşjek bolsam, maňa näme parh etýär? Göreşmäň jaýy bar näme? Göreşmäň jaýy. Bu näme mejazi? Men bir tada bar ahim ses gat bolupdy. Ýene bir zat bolupdy. Internet gelmändi. O aýdan o bilen akym. E hut bir gürrüň. Öyle dikkat edin o da öýlenen bol, öýlenmedik bol, fark etmeýär. Sen iki öýlenipdirsiň diýýär, bilen bile ýaşap ýörsiň. Eger sen 20 mysgal gyzyl mygdarça, keýtan 120 million bolýar. Puluň bolsa, jenap Şadama. Ýa seňki ýok, gelniňki bolsa, gelniň baýmyşdyk hamana. Aňyrdan bir ton gyzlar gelipdir özüniňki. 20 20 mysalyny getirip dur, 20 mysal baryp dur, musulman dogan. Ata, ogul, gelin, gyz her gaýty çalmaly. Eger beşer diýen malyň bolsa. Sen ataň bilen bile ýaşap ýaň, bile ýaşaman ýaň. Bu zatlar, bu zatlar musulman dogan aslan dehalaty ýok ýani. Başga soraglara baraýly. Gaýdyň ehtiýatly dogry hakynda sorapdyrlar. Ehtiýatly dogry awal aýtdyk-da, men şeýle post goýaryn bolýar. Ehtiýatly dogry okymyl okymyl hakynda inşallah men post goýaryn. Bu hakynda wagt almaýyn. Post goýaryn inşallah story ederin inşallah. Taporzan da teýýar gelmäne. Söket şartdyr tüweleme. Hop. Öyle ahyr kelende Ay ferzi bir tane de ferzi bilmem. Osman oğlum bağışla. 25 saniye var deyip dur. Wagtym bisini tökendi. Adam inşallah ben gat edeyim. Allah tan elbette yani bir kışlağın içine başan girer inşallah. Bolýar. Jazakumullah khairan. Assalamu alaykum. Osman doganym gat etdim. Wa alaykum. Wagtym tökendi. Sen näde kim ýamaşan getir inşallah. Agay ferzi näme sen? Bolýar, Bolýar, getirin, bolýar.